YouTube Mirasım kanaly. Nedir ullun, nedir şadan habar gelipdir, kemir sevdar gelsinni. Habar gelipdir velinniyen adamlar diye gavant başlaptırlar diye. Bir kemir sevdar, ay sevdar sen şu taparsın şakılığına gitmesin. Bir neme bilenem ha Uğurluhan bilenem bolon davan hana varıp yetendir. Nedir şan ödüne varıp yetendir. Olam gudoz ahri. Senim dosun olmalı, onum gudoz ahri. Şu tapar burada üstünden baray malin ho bilin. Şu son kudorda şun bir ediyen zatlar katı mozuk zatlar ediyesi. Doğan karnaşlarına, dosyarlarına ağır salgıtlar salya. Tölemedikleri ceza veriyacı eştiyası böyle gitmesene senem. Doğsun duruşu bolin. Deyip adamlar şey deyip başlaptırlar böyle. Onu da kemir serdar diye. Ay men çaklık eder diyeni nedir çaklık edip menem barmasam. Bolmaz ahirin ho deyip diye. Qara şunu näme diýselerem diye bir sıpaçylygy ýorup diye ýagşy tarapy ýorup bir şaha çağırarda barmasam bolmaz. Ahir men öňler şuňa lerik gidenni anna feýt wekili izinne goýup gidýär ekeni. Anna feýt wekili diýen adam bir ilmli, hatly, sowatly adam ekeni. Özüm bir hiç zady gaharsy çözmeýän adam ekeni, hiç bir zady gaharsy etmeýän adam ekeni. Hakylly başly gaty ölçürüp, döküyüp, pikirlenip, mesele söylüyen adam ekeni. Hayfı bir zadi, yöne bir ümmüle düşünmür sözde düşünýär ekeni. Şoň üçinem doğrudanım şu yaşıllığın diyeni doğru olaysa da şu tayda bir başımıza bir tokuy düştü. Anlatayt vekilinin ümmülesi ve men düşünmüşüm de deyip anlatayt vekili bir gedek yani bilen alıp giden ekeni. Ondan bir çağırılan diýilen pursatını kemir sevdar barıptır, nedir şada? Bir yaşıllığın diyen zatlarının hiç de adam yok diye katı koyup karşılap, beğenip kemir sevdarı karşılaptır. Şunu göretüyleye diye, aram, nedir şan diye, şu kemiri bilen oturuşu söyleyemişsin. Bir hemme kişi nedir şan neyme deyse, ay fenki doğru da fenki doğru. Nedir şan aydıp olmaka doğru şa, hem aydınladın, gatı doğru deyip durulsa diye arasında özünü varlak görmek için bir ne doğru rakat deyse de doğru senki doğru deyip durmuşsunlar olin. Şunun bizar olup kemiri yanına çağır yerken kemir neyme sorasa pikir edişi alay deyip cevap veriyerken ol nedirin gününe yaramak için cevap vermeyerken öyle diyen pikirine uğraya cevap veriyerken şu gedege elbette bir zatlar göwünne gelendir de bir zatlar soramakçy bolup diye çağırıpdyr ekenniye. Inni şu nedir şan köşkünnäki adamlar öz ýa-da wezirlerin arasynda gep ýaýrap başlapdyr diye. Şu nedir şa kemirden çekinýär. Şundan gorkýar. Bin Eýrana şa bolup oturýar. Bütün dünýäň özüni almadyk, basyp almadyk ýeri ýok. Gelip bir Türkmeniň hanynyň bir galasy ýok, nemesi ýok adamdan kemir nedirşa çekinip ýördiýseler näme orahir inip şu ikisiniň agyny alartjak bolup gaty alady diýer ekenler onuň. Her ýyl alady diýer ekenler. Indi nedirşanyň bir gaty bir ütgeşik bir aýratynlyk häsiýeti bar eken şu kimdir de biri diýe goşun ýolbaşçylaryň biri bir ýumuş bitirip gelse diýe berekella diýip arkasyna kakyp Muna halat serpaye edip otur diye de berekella iş bitirdin deyip diye halat zat giydirip otur. Edil iyiyanın gep çapradı şuya golle kılıcını çıkarıp kelledi kalk koyuyor yanka adamın. Bir hayf tarafına var yanlığını bilmediği adam diye de. Haramın gatı görüp dur iyiyanın kellesini saptır diye. Bir şovatsın kellesini bulaştırıp bolsa çembelin adamın kellesinin kılıcı salya diye. Bir salasın adam diye. Kovsun pesmeka kellesin kakya diye kaptalına akıyım. İnnimin vezirleri şu tapar kemir bilen ağzına ağlar derleyen fikirleri var eken ikisinin diye asya edip. Onun ay ikisi özara gurrun edişip otur ekenleri ölün niye şu oturuşunu diye yani vezirlen bir diye ayıptır kemir serdar deyiptirler diye onu. Bir nedirse bütün Hindistan sağlık tölüye. Bütün Kavkaz salgıt tölüye, Ovanstan salgıt tölüye.
Bir Xiva, Bukhara, Samarkand, Kokon bütün dursunamın hemmesi salgıt töleýär. Siz bu ayağının şahına oturan bir 5 tane adam bol, bir Türkmenler ne için siz bana salgıt töleýär diýipdirler diýip. Şey diýipdir bolun kemir bir basbalca adam, şuňarda ady bir bu görýän tarap bar eken, her adamyň näçe artykmyşlygy bar bolsa, şol adamlarda da kemçilik bar da. Biz görünüp duran. Şu yurt basıp alman, o görýär eken, diýen netdirmän, o görýär eken, indi şoň o görýän temasynyň üstünden barıpdyrlar diýdi. Näme üçin sen muňa salgyt töleýän bu türkmenler diýipdir welli kemir serdarym aglazyk halk arsak bor, keltezik ayal ersek bor diýipdir diýe. Şey diýipdir welli nedir şa diýe, pohypsyň diýipdir diýe. Kemire birden kellesi kılıptırdı. Asla soňarlat diýmeýär eken kemire öli. Şo taparça wezirlen muny aydanlar jüpüne düşüp şey diýipdir welli kemir sedaram aýoda şurup oturmuşum welli ýanky diýen üçin tiskinmendirem diýe. Wezirlerem heşelle kakyşyp ha bollu da bollu. Hasan Kılcaýlar kaby diýip oturlar diýe da indi şey diýip oturgun kemir sedaram aýdypdyr diýe. Nedir diýipdir diýe. Pohuy gargy ýandyr. Qarğanam gul ýandyr diýipdir diýe. Men ýöň bir gepleşip bilen birini aýdypdym. Nedirşa Xiwada gul bolup ýörkä qarağan ütüp iýjek bolup oturka elinden alyp iýdirmendir diýip aýdandym. Şo ýadyna düşüpdirdi diýe. Pohu gargy ýandyr. Qarğanam gul ýandyr diýipdir welli. Ýanky nedir diýe loh edip gülüp diýe. Birden ýanky zat ýadyna düşdi diýedi. Düşüp bir eýmenç ala gözleri var diýdi. Şu ýyzyna urlyp ýan wezirlerine garşy seretdi welli. İşi aydanlar diye yeretin gidip baryan bolýan kılçy kemire garşy aýlarym ka diýip durkalar diye beýleligine boldy diýdi. Indi wezirler diye bizen näme derkä diýip janlar çykyşyp oturýarlarmyş bolýan. Bular diye hiç tat bolmadyk ki alaky. Ýene de öňkü gurrunlaryny umman bir goňşara gatnaşyň gurrunlaryny bir döwletleň arasynda gurrunlar bilen gurrunlar edişip gidiberipdir bular şeýle. Ýanky wezirler diye zordan ölümün bir ýandan özleri gaýdypdyr da, şo wagtlara gaharyna olara Kılcaýlar bolanmyşna boli. Onda da şunam az görüp şu adamlar arasyny ikisiniň arasyna gep oklajak bolýarmyşlar da kemir gelmedin nenem öň şu arada gaty maslahatlaşandan ýene biri ýanky gep aýdandan başga bir aý kim nedir aýdýarmyşlar. Hemmeksi gelýärdi. Kapıdan girip baş egip sizin yanınıza gelýär. Kim emedeklek gelýär. Kim gelip sizin elinize uşap bir sizin bir hal ahwal soragyňyza garaşýarlar. Abi kemir gelse ýöne dimdik bolup gelip salam aleykum diýip görüşüp oturýarlar. Näme üçin baş egen akşy diýämişler diýe. Muňa bir baş eg nedir şada? Ay kemir baş egmese de bolýar diýämişler. Welin wezirler şuňa razy dälýärdi. Arasyndan bir oturan kabulhanasyndan çykyp täzeden bir girýän wagtlaram bolandyr da kemirsedar bir daşaryk çykyp ikilenç girjek bolandy diýe. Şu wagt tegilenipdir diýe, epestirazyk wagt tegilenipdir welin wezirler diýe. Nedire biz kemire baş egdirjek diýämişler. Siz diýmän kemire diýipdir diýe. Ýene muň bilen işiňiz bolmadym kemir bilen bol. Yok siz etmediğimeseniz bolýar biz şoňa biz baş egdirelýärmişler diýe. Onuň nedirem hiç adam diýmendir diýe. Egdirmänim diýmendir bolýar. Şu beýik duran gapsy bar eken kemir serdaryň boyu 2 metr tögele boyu var eken. Bir daýa adam aty ýapýar bayra guma çykanna atyna kömek edip öňünden aýagyny aýryp kaptalyny atynyň üstüne eýerde oturka ayağı bilen ýörep diye agramny şey ýöräbem kömek edip bilýän adam eken ýa-da bir mehnet adam eken bolýar. Ňanky gapyň öň taýarlan goýulan gapy bolmagy çemeli. Föýäni bir 2 metrlik gapy bolsa 30-40 santy aşağı düşürüpdirler däni kemiriň döşünden bolup duran dik goýup durlar ýa-da gapyny. Giden daşaryk çykanlara gapy beýik ýyzyna gaýdyp gelip girjek bolup durýar. Gapyny egini bir döşünden bolup durmuşsun ab gap. Derrew bir halatly adam pikir bilipdir diýen egilip kapıdan eglik girse
başını egdigi bolacak diýdi. Şolaň soň çyn etdiýäni bilipdirler-de beýlesine urupdurdy diye, götünlüğüne giripdir diye keýmir diye. Götünlüğüne ýörek giripdir welinne, girip kapıdan girip epesi girenden soň diye. Dikelik galypdyr welinne, nedirse allyňyz malmytyňy gördüňizmi diýipdir diye. Sesini çıkaranak diýen gözýerler muňa baş egdirjek bolýan adamlar diye. Onuň kapyny dikeldiň kapyny ýerine goýup öňküsýäl edip diýipdir diye. Indi bular oturupdurlar, gerek saglyk amanlyk işlerini sorap, sorajaklardyň nedirse sorapdyr, kemir sorajaklardyr sorap, indi bollum edip uğrajak bolýanmyşlar bol betjek bolýan zatlara başa barmandyr. Nedirin gaharyny getirip kemirin gyljaýlap kellesini aldyrjak bolýar ekenler dä bolýan. Indi iki taparsyna turlar bolýan başa barmandyr. Indi üçüncü gerek bir zat etmegem öz janlar üçin hatarly bolansa öň taýýarlak goýan bir zatlar bar eken, ırzaguly, iň ulugulşy bir ýyl gepegi diýenrek oglan eken bir eýrana sağ bolarlyk derejedäki bir Allahyň akyl huşan bermedik bolmaga çemer bolman kakasynyň garşysyna taýýarlap başlapdyrlar diye. Şo wagtlar şu Dagystany nedirse alyp bilmän ekenniýe. Şunu Dagystana gitmek üçin Kawkazyň şo bölegini basyp almak üçin goşun jemlep, ýene de bir 100 000 goşun zat jemlemeli, salgyt salmaly diýip diýe goşun jemlemen aladasynda bolup ýör eken boli. Bir adamlaryň içinde diýe her ýyl gurrunlary ýaýradyp bir nedir gelipdir de halyk ekin ekmesinem goýdy, mal bakmasynam goýdy. Bir edilýän işler hozurlukda erkek adamlaryň etmeli işleriň hemmesi gally, bir salymdan şol adamlar şol işi näde etjegini biljekler. Bular diňe ýöne goşun ullugyna gezip aýlanyp ýörler. Şundan diýilmesak boljak gelip ırzagulyny oýnap, sen kakany atyp öldür, senem ýerine geçýän, biz sen atdyňam diýmers, bir säwlük bilen ok degipdir diýer. Senem mirasy şol hökmünde sen padşah bolýan, bir Iranyň halkyny bir beladan sow sen kakanydan muny oýnap atmak derejesine baryp ýetiripdirler eken diýer.